14-nji jelese Dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh bugünkü dersimizde bab baglapdyr. Babu ma ca fil kefaf ve sabri aleyh. Ynsanyň günoňşugynyň kefaf etmekligi. Bir hetde kesen ondan-mundan dilemeklik bolmasyn we şoňa-da näme? Sabr edip durmaklyk. Elbetde bir zady hemişe ýatda saklamaly. Dilemek aýra bir gürrüň, garz dilemek aýra bir gürrüň. Garz Pygamber Huda aleyhisselam diläpdir. We birka bir rapa birine baryp ber diýmeklik. Halaty näme tekeddigeri, gedaýy suratynda. Zol gözüň onuň munuň elinde, şu maňa bermermika, berse-da, keplände gyşygrak kepläp. Ol geçen jeleselerde gürrüňimiz geçdi ki, o fakat üç bir üç adama Baryp biriniň dilemeklige, şeýle şeýle maňa kömek ediň diýmeklige ejaza boldy. Üç adama ejaza bar. Biri bar, Hudaý saklasyn, boýnuna gan düşüpdir. Maşyn bilen kakdyrypdyr, motor bilen kakdyrypdyr. Şoňa meňzeş haýsy bir muşkil düşüpdir, ara gan düşüpdir. Indi munda diýetini bermeli. Bu-da beter kän zat. Şo ýagdaýda dilemeklik. Biri-de bar, werşikest bolýar. Bäher nehri mal derýada gark bolupdyr. Külenjesini tutup alyp galypdyrlar. Haýsy bir sebep bilen werşikes bolupdyr. Hiç zat ýok onda. Bir ýerde bir adam eke ýani bir ýeri zat tapmandyr. Şeýle bir ýagdaýlarda biriniň dilemeklige ejaza bar. Indi bu Pygamber Huda aleyhisselam Iňki gawwarýanym diýipdir. Iňki gawwarýan adamym kim diýipdir. Meň ýanymda iňki bir söýgüli adam, asyl şoňa bir höwes edamaly, şeýle bir adam bolmaklygy. Inşallah şuny görmeli biziň aýaş pygamberimiziň aýtýan zady biziň wujudymyzda barmy? Beter bir laýyk bir adam bar diýipdir. Birsi dostlanma, Birsi ýaralanma, şolaň içinde beter höwes etmeli, Eý, kaşda men-de şoň ýerinde bolsam-da, men-de sizde bolsam-da, kim şo? Le mu'minun hafiful hal. Bir adam ike, bir mu'min ike, oglan uşagy az, we mally az diýipdir. Oglan uşagy-da kände, şol oglan uşagy kän bolsa türkmen dem artsa der tartar diýipdir. Dem artsa der dartýar, oň gürrüň kän edýär, meşgulyýet kän edýär. Ýok. Iň söýgüli adam meň ýanymda bir mu'min eke, maly az, oglan uşagy-da az diýipdir. Ondan sonra zu haddi mines salat. Namazdan gawy bölek özüne bir hisse alypdyr. Ýagny namaza beter höwes. Mesjide gelip tahiýetül mesjid okaýjakdan, öwräk gelip mesjide gelip oturjakdan, mesjitden soňram çykman oturyp zikr, tilawat etmekden şu bir zat ýagny biziň aramyzda zeýif şi. Du haddin minas salat. Bir zaruret bolup daşarda hop dursaň, diniň gürrüňini etseň, haýsy bir maslahatyň bolsa, O mesjidiň daşynda turan aýby ýok. Emma bihut sen wagty özüň gaýdypdyrsyň, öýden mesjid diýip gaýdypdyrsyň. Namaz diýip gaýdypdyrsyň. Otam şol öýden gaýdaňda mesjide gelşin şeýle barmaklaryň bir-birine muňa teşbih diýilýär. Şu barym barmagyňy salmaň diýipdir pygamberimiz. E şu suratynda barmaklaryňy salmaklyk mesjitde-de günä, We ýoldan öýden çykyp gelýärkäňde şu barmaklaryňy şeýle bir-birine salmaklyk günä. Teşbik diýilýär şoňa. Pygamberimiz nähili edipdir şundan? O näme diýip? Hop mesjidiň içinde hop barmakyň şarkyldamasy bar, mümkin. Derhal soraşyn pygamberimiz nähili edipdir? Mesjide gelýärkäň näme müşkil barny? Onda şu eýni namaza Gelýän adam namaz okyp duran ýagdaýynda, sen ýagty öýünden hereket etýärsiň namaz okaýjak diýip, fakat niýetinde mesjit. Sen eý namaz okaýan ýalak, perçem islamy galdyryp, sen namaz okyp gelýän ýalak, şu ýerde derejesi bar. Şo taýda sen namazyň içindäki ýere hitap edipdirler güýä, ki şo taýda barmaklaryň birini salmanjak gaýtmaly. Onam şondan namaz okyp bir adam sen aňyrdan bir zat diýip gaýtýarsyň, namaz diýip gaýtýarsyň. Onam seni arada biri çagyryp, bir zat edip, haýsy bir maslahat berse, sen alyp galsaň aýratyn bir gürrüň. Emma sen wagty namaz ýyk gaýtdyryň, şondan şu gelişiňe metjide girmekligi adat etmeli. O näme diýip, biziň namazymyzdan beter umydwar künende, beter umydwar künende, ertir kyýamatdan näme şo şu namaza göz eşip durmaklygymyz. Şo namaza göz eşip durmaklyk, ýagny sen namaz okyp duran ýaly sogap bar. O biziň namazymyz ke ýagdaýymyzdan habarymyz bar biziň. Käwagtda du sura goşdum men özüm şi. Näme okýanyň özüne bileňak. Ortan başga ýerde gezip ýörüň. O şu namaza gelip göz eşip durmaklyk şu nagadar bir söýgüli zat. We namazdan soňram da oturyp tesbihat Fatymiýany sanamaklyk. 30 tarap Subhanallah, 33 tarap Elhamdülillah, 30 tarap Allahu Ekber. Ondan soňra La ilahe illallah wahdahu la şerike leh, lehul mulku lehul hamd we huwa ala kulli şeyin kadir diýip muny bir aýtmaly. Her namazdan soňra oturyp Aýatul Kürsini okamaklyk. Her namazdan soňra Kurandan 5 ýer bar. Şony okamaklykda Pygamber Hudaý sallam has bir tergip beripdir. Awal sure Fatihany okamaklyk fazileti näme? Hemme duşmanlaryna piruz bolar diýipdir. Çe nefsani bolsun, çe şeytani bolsun, çe dahyly bolsun, çe haryjy bolsun, çe etrafy bolsun, duşmanyň bolsa piruz bolarsyň diýipdir. 5 däne ýerden okamaly. Awalkysy sure Fatiha. Auzubillah bismillah diýip başlaýaň. Soňra bismillah Aýatul Kürsini okaýaň. Ondan soňra şehidallahu ennehu la ilaha illa huwa wal malaikatu we ulul ilmi qaiman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim okaýaň. Sure Al Imran bi. Soňra ýene Sure Al Imranda Kul illahumma malikel mulk tu'til mulka men teşa we tenzi'ul mulka mimmen teşa we tu'izzu men teşa we tudillu men teşa biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Tulijul leýle fin nahari we tulijun nahara fil leýl we tuhrijul hayye minel meyyiti we tuhrijul meyyite minel hayy we terzuku men teşâ bi gayri hisab. Dört boldy. Ýene Bismillah okaýaň. Inne dine indallahil islam. Ve mahtelefellezine utul kitabe illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagyan beynehum ve men yekfur bi ayatillahi fe innallaha seri'ul hisab. Her namazdan soňra şu 5 Murady pygamberimiz teşwik edipdir okymaklyga. Hemme duşmanlaryňa piruz bolarsyň diýipdir. Biziň her haýsymyz duşman bar. Awalky duşman kim? Inne şeytane kâne lekum aduwwan mubin. Köre belli duşman şeytan bar. Innen nefse le ammaratun bisu. Nefsiň bar. Şeytandan da güýçli. Içinden dost sen telekeçilige birip du, kofra birip du, riýa birip du, ýaltaçylyga birip du. Ýa hamana ertir namazdan soňram Ahyry sureýi Haşr okymaklyk. Huwallahu-llezî lâ ilâhe illâ hu, alimul gaýbi weş-şehâde huwer-rahmânur-rahîm. Huwallahu-llezî lâ ilâhe illâ hu ta ahyry sure şu. Awwal başynda Auzubillahi-s-semî'il alîm üç tarap aýtýaň. Yzyna Bismillah aýtýaň, soňra şuny okymaklyk. Ertir namazyndan soňra, agşam namazyndan soňra. Bir adam okysa, ertir namazyndan soňra okysa, ta agşama çenli 70 müň perişde şol adam hakynda dua istigfar eder diýýär. We agşam okydy agşam namazyndan soňra, şun ta daň atýança 70 müň däne perişde şoňa dua istigfar eder diýýär. Ýa ertir namazdan soňra Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardi ve la fis sema ve huves semiul alim üç tarap aýtmaklyk. Agşam namazynda üç tarap aýtmaklyk. Hiç bir zat şoňa zerer bermez diýipdir Pygamber Hudaý aleyhisselam. Indi ştada görä Pygamberiň söýýän zady şi. Zu haddin minas salat namazdan özüne bir gaw paýy bar. Namazdan paýy bar fakat namazyň özi-de. Namazdan öňçe oturmaklyk We namazdan soňram-da oturmaklyk, oturyp-da zikriňi, tilawatyňy, tesbihatyňy, şu dualary öz zendigiňe salmaly şulary. Om çyndan şi, om sen näce öyle Peygamber Hudaý şony aýdypdyr wagty bir adam namaz okaýar, o şu oturan ýerinde oty. Ta dehreti bozulýança Indi bir adam dehreti bolman turup gitýär. O turup gitmek juda gäne gürrüň. Ta dehreti bozulýança perişdeler şoňa dua dua edip oturýar. Allahum magfirhu, Allahum merham. Ýa Allah şuny bagyşla, şuňa rehmet. Ýa Allah şuny bagyşla, şuňa rehmet. Ta dehreti bozulýança oturan ýerinde şoň perişdeler dua doga edip durýarlar. Şu namazdan paý almaklyk, onuň üçin bar özümize adat bermeli biz. Biziň gynansak-da sen Türkmenistanda sen görýäň. Şu bolupdyr ki hemme kişi ahun agzyň özi. Sanalsa näme sanalýar? Aýatul Kürsi tesbihat sanalýar, Aýatul Kürsi okaýan okaýar da. Galan şol ahun aga etse edam bolýar hem diýär. Hem şo da türk gide diýär. Hani kişi namazdan soňra sen nirä gitjeksin näme? Nirä gitjek? O bir zerur işiň bolýar, o bir jüdägäne gürrüň. Şu özüňi adat bermeklik. Gowy zatlar özüňe adat bermeli. Men bilmeýän sen tejribe edip görüň eden nädiriň. Sen şu wagt iki gün eliň çermede gez. Ştaňy, hyýabanda. Om üçünji gün sen çermemäň aýyrjak bolsaň, ýüregiň bir form bolýar saňa. Bir hem sen şi bir zat kem ýalak gopdy. Kem da ýady, kemelipdir da. Ýa şu gawy ahlakda sen şu eliň şeýdip gurşak pälwanly ýalak. Gursak açyk gelýär bir görseň bolýar. On bir musulmanyň şänine de Allah tebarek we taala Kuranda Ve la temşi fil ardy maraha ýeriň ýüzüne tekepbür bilen ýöreme diýipdir. Te eli ýaňşda çermäp, göreşek pälwanly ýalaky, ýakaňda açyk, şu halaty tekepburany ýöremek da şu. Indi sen şol şu zady özüň öwretseň, Soňra şony terk etmek kyn bolýar. Onuň şu taýdan gawy ahlaklary, gawy zatlary özüňe öwrendirmeli. Biziň nefsimiz bar, nefs. Nefs ýaly içindäki duýga diýdi. Ruhuňda, biziň janymyzda Allah Taala iki däne ýagy goýupdyr. Şol Sure Şemsde geçdi ahy. Wa nefsi wa ma sawwaha kasam bolsun nefse, ol bir zady ki şo nefsi wujuda getirdi. Feelhemeha fujuraha we takwaha. Şu Alla ilham etdi nefse, ynsanyň ruhuna telekeligini we gawlugyny. Telekelik öwçä gelipdir. Fujuraha we takwaha. Biziň wujudymyzda iki zat bar. Şebeha, çeneha. Alla tarapyn elam edipdir. Kad aflaha men zekkaha. Katdan hoşbagt ol adam ki näme şony arassalasa. Näme arassalamaly? Şu nefsini arassalamaly. Wa kad haba men dassaha, gatdan betbagt ol adam ki näme? Şu nefsini günä bulaşdyrsa. Arassalamak näme bilen bolýar? Nefsiňi arassalamak sadaja gürrüň. Kurana, sünnete özüň mutabyk etmeli. Kurana, sünnete ýani behterin rahat tezkiye özüň yslah etmeklik başga bir zat däl. Şol Näme bilen bolýar? Kurana sünnete mutabyk bolmaly. Elbetde Kurana sünnete mutabyk boljak bolsaň, oňa kuwwatly iman gerek. Şu günde Akgalak gidemde dost oglanlaryň biri diýýär. Ýedi gün bäri men diýýär, öýümde tälim başlajak bolup ýan diýýär. Şu oturyp zenan oglan şoň bilen Hudaý bilen pygamberiň gürrüňini etmekdik. Bir zat iki biziň hanabadalardan soň manasy ýok bu okuň. Şol ol dawat tebliğe gidipdir, oturyşýar. Şu öýümde men şu wagt 7 gün bäri Tälim başlajak bolýan ýa aýal oglan şoň bilen. Başaramak diýýär. Men baba sen diýdim heniz sen heniz özüňde galygly. Sen heniz kuwwaty imanyň zeýif. Sen heniz şu imanyň eýesi däl sen Allahu ekber diýende işe bir gitmeli. Sen heniz şuny başarmandyň. Sen näme baryp öýe baryp bir ýük göterjek. Onsoň şu taýdan şu Kurana sünnete amal etjek bolsaň näme etmeli? Imanyň gabylandyrmaly. Imanyň gabylandyrmagyň muhtelif ýollary bar. Kitap okysaň, nawar eşitseň, ha, gürrüň berseň, behterini näme şoň ýaly? Şundan aňyrda ýaly, şundan göňde bir zat ýok. Hem sohbetiňi artdyrmaklyk Hudaý diýip beren adamlar bilen. We kunu ma'as sadikin. Allah sadyklar bilen boluň diýipdir, bilýäňmi? Dogruçylar bilen. Sadyk diýenler näme? Aýtýan kep bilen bolup biler, deň gelýän adamlar bilen boluň diýipdir şo. Hudaý Taala hokmy şi. Oňşa bolmaklykda beter täsir eken. Kitapda fakat nukuş bar da bilýäň, mundan zehne gelýär. Emma wujuda geljek bolsa, jismi janyňa bir ornap sen bir seň zindigiňe bir teleňgür saljak bolsa, şu oturyşyklar artdyrylmaly. Ine şu ertir 3 gün başlaýar ha. Ýani siz fakat bir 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 tejribe etýän görüň. Bir tabaşyny tejribe edip görüň da. Dün görmeseň çürüp bolmaýar. Dadaja mesjide girip çykyp durla, sopanda harşam hemme zat taýýar. Hiç zat mykar diýen sen şuňa. Mola İlyas rahmetullahi diýipdir de adamlar biziň şu jemaatymyň sadalygyna allanýar diýipdir. Sadalygyna allanýar da jemaat tebligiň tertibine. Näme şi? Hiç mesjide girip çykyp durla. Emma sen şuňa bir gel, bir üç gün hem tejribe görsen, Ne bäri başy men atyp durman şu mollamyň olakany. Bolsa men senden haýyş etdim. Sen gel şu gezek bir üç gün otur sen, haýyş etýän senden. O men penşenbe men niye toba gitjek. Eger sen şu gezek topu da goý sen dost diýdi. Men topu da goýjak men bolýar. Üç gün şu kamil oturdy şu. Näme diýse gawy? Zendigim hiç geçipdir diýdi. Sen başga bir zat daşy. Men men düşündirip bilmeýän ýene size. O şol mänewiýetiň artjak bolsa, o da şu zatlary adam bejeripdir. Adam bejeripdir, daşy jyna bejeren zat ýok size bejerilen zatlar. Şu duruyny adam bejeripdir. Şu mizi adam bejeripdir, kitaby adam bejeripdir. Adam kim bejermeli? Adamy adam bejerýär. Sen şu oturyp turýan adamlaň adam bolsa sen adam bolýar. Hemneşini salih tura salih kunet. Hemneşini talih tura talih kunet. Gawy ýoldaş Teleke ýoldaş. Onsoň şu taýdan bar, şu oturyşyklary kebara hem şu üç gün aýda goýulýar ha. Şuny eger zendigiňde kemez bir bir tarapyny tejribe edip görüň, men düşündirip bilmeýän näme bar ontada. Bir zady sen engizeyi, bir duýgy, bir nuraniýeti, bir mänewiýeti sen zendigiňde esas ederdiň ki hä, bagan şu halapmyşdyka men sen bilmeýäň bu ýoklugyny sen wujudynda. Ehsas etmeýäň şu wagt sen şony. Emma sen wagty şony otursaň Üç günde kamyl. Sen şonda bilýäň, o çyndan bir zat ýokmuşdyk. Çäre biraz jaýlaşdy indi. Indi şu Agöljany görýäňä sen, sadaň bir ýerden. Äwelimä bize üç gün gitdi. Abdyhuwyň mesjidinde Akgalada. Agöl näzir diýende aňa, ýuwaş-ýuwaş jaýlaşyp barýar diýýär. Şo jaýlaşanda şonda çykan akşa sen biler. Ýuwaş-ýuwaş jaýlaşyp barýar. Şu jaýlaşmaly zatlar bar. Söýgüli musulman Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Zu haddi mines salat namazdan öz paýyny gawalýar. Ahsene ibadeti rabbihi. Öz Rabbiniň ibadatyny gawy suratynda etýärdi. Namazy gawy okymaklyga doga etmeli. Hemmeler bir doga etýär. Namazy, namazy gawy okymaklyga doga etmeli. Ýa-da towfyk bermesin namazy dogry suratynda eda edeýin. Şol namazy Allah Taala namazy okaýarlar diýmäpdir. Ýokimuna salat namazy dikeltýärler, eda etýärler, kaýym etýärler diýipdir. Ibrahim aleyhisselam şol Ibrahim pygamber bolup doga etdi. Rabbi ja'alni muqimas salat we min zurriyyati rabbana we taqabbal dua. Rabbi ja'alni muqimas salat ya Rabbi Allah meni namazy gaw suratynda eda etýänlerden aýlandyr. We min zurriyyati ya Allah meniň oglan-uşagymdan da namaz dogry suratynda eda eda etýänlerden aýlandyr. Rabbi ja'alni muqimas salat we min zurriyyati Rabbana we taqabbal. Ya dogam kabul et. Näme doga etdi ustada? Fakat namaza doga etdi. Namaz düzelli, namazy jandar Zindigi şändar diýýär. Namazyň jandar boldy dämi? Sen zindigiňe homma rahim has Hudaý Taala bir mänewiýet berýär, halawat berýär, has bir şonda bar rahim bir nuraniýet berýär. Namaz dogry bolmasa zindigi başga amaldan gowşaýar. Şo taýdan es-salatu imaduddin. Namaz namaz diniň sütüni diýipdirler. Sütün diýipdirler şoňa. Şu sütüniň gaýym bolsa galan zatlar gaýym durýar. Namaz gowşasa galan zatlar gowşaýar. Iňki söýgüli musulman bir mu'min iki şoňa höwäs edämol wah men şuň ýerinde bolsamda kim şol bir adam iki oglan uşagy az malyda azajyk namazdan özüne bir paý alypdyr öz Rabbiniň ybadatyny gawy etýär we ta'u fissir ol sirde ýagny ýekelikde de Allanyň etaatini etýär. O sen aşkar wagty şaýat bir adam günä etmesi kyn bolýar-da. Emma ol ýekelikde de Hemme ýerde Hudaýa görä. Wa kana gamidan fin nas la yusharu ilayhi bil asabi. Adamlaryň arasynda basyrygly, adabraýly adam däl bir tanylyp bilen barmak bilen çomaldy diýe, Eý falany da gelýär ha, görýäň falany barýar ha. Şu barmak bilen çomaldylsa bar bir adam. Eý falany barýar ha görýäňmi? Şu adam heläk etýän zat. Meger Hudaý saklamasa. Oňa sen näme işiňe ýel gelýär da, şeýle hom gaňtarýaň, öý meni gözleýärler haý. Men barýandyr, ha mendir ha. Şu barmak çommadyldymy diýipdir pygamberimiz, şol adam heläk bolýar diýipdir. Hatar ýer meger ki Allah towfik bermese. La yuşaru ileýhi. Bir adam iki adamdan batyrygly. Wa kana rizqu kafafan. Rizqy da günäň şony aýlaýar. Fa sabara ala zalika. Şoňa sabr etýär şol adam. Summa nakara bi ýedeýhi. Pygamberden soram diýe şeýle barmagyny urdy diýe. Ondan soram aýtdy diýe, Ujjilet muniýetu diýipdir. Jan çykmasa ýa ölümi çalasyn edilse, şo uzak gitdigiňçe pitne kän edýär-de. Oglan bolsaň ulalýar. Hom, gyzyň görseň beýle başy gürrüň tapyp gelipdir. Pitnä düşmekligiň, azba düşmekligiň beter bar hem ýakyn bolýar. Ýok, ölüm-de ýakyn edilse, kallat bawakihi Yzyndan aglaýan az bolsa diýipdir. Söýgüli adam şeý diýipdir. Men şulardan bolasym gelýär diýip pygamberimiz. Şul adamlar men beter gowy görýän. Ha. Qallat bawakihi aglaýanlarda az. Qallat turasuhu yzyndan mirasy da diýipdir. Azajyk diýipdir. Şol adamlar meň ýanymda beter bir söýgüli diýýär. Biziň aramyzda söýgüli kim? Ýa özüň bolasyň gelýär da bilýäňmi? O bir palan kes, beýle malym, beýle häkim. Mal artdykça näme etýär? Meşgulyýeti beter köpelýär-de şeýdem. Soňra hadise wagtymyz elbetde doldy. Pygamber Huda aleyhisselam Allah Taalanyň özüne bir eden pişnahadyny aýtdy. Arada alayya Rabbi liyec'alil bethaha Mekke zahaban. Allah Taala maňa diýe hödürledi diýe-de. Ýa Muhammed Eger isleseň, Betha şol Mekgede bir mekanyň ady. Şony şo durşuna saňa gyzyl edeýin men diýipdir Hudaý Taala. Şu durşuna sen gyzyl etjek, eger isleseň, hor bolma. Pygamberimiz näme diýýär? Kultu ýa la ýa Rabbi ýok ýa Allah maňa beýle bir zat gerekkä diýdim diýýär. Walakin eşba'a ýawmen we ju'a ýawmen. Bir gün men dok, bir gün aç bolanym gowy bolýan. Näme diýip? Onda fe iza ju'tu tadarra'tu ileýk. Her wagt ki açdyrylsam, Garnym ajykdymy, men saňa ýalbararyn. Wa zekertuke, seni ýatlaryn. Fe iza şebi'tu, hop inelekim doýdummy, saňa şükür edip-de, seň näme şükrüňi ýerine ýetirerin diýipdir. We ýene bir hadysda gelýär, Kad aflaha men aslama we rizkuhu kefafan. Nejat tapdy ol bir adam eke näme? Bir adam ki musulman bolsa, Ryzky günoňşugda özüniňkini aýlapdy. We kannahullah. Allah Taala şony näme etse diýä? Gany aýlandyrsa. Sen ýüregiňe kanaat berilse, razy da şu bolup duran sen razy. Aýlanyp dur alhamdulillahi. Şu ulakam bir döwletçi. We soň hadysda şi Tuba limen hudiye lil islam we kana aýşuhu kefafen we qanaa. Tuba şol darahta tuba, jennetdäki tuba bolsun. Ýa hoşluk bolsun ol bir adamdan, çünki hudiýe lil islam, musulmançylyga hidaýat edildi. Musulmançylyk diýenler näme? Şu kamil Hudaý bilen pygamber görä ýaşamaklygy diýilýär. Ýani şoň ýüregini açyp dur Hudaý Taala, halk bilen işi ýok. Men yslama görä ýaşajak, men sünnete görä ýaşajak, halk bilen işim men ýok diýip duran adam. Hudiýe lil islam diýen şu. Yslam üçin hidaýat edilipdir, ýani Allaha teslim bolmaly. We kana aýşu kefafen, günoňşugda özüniňkini aýlap dur. We kana, şuňa da kanaat eden adam bolsa, Pygamberimiz şol adam beter bir hoşluk şoňa diýip dur, tuba şol adamdan şeýdipdir. Inşallah erte agşam elbetde indi bir ders geljek hepde şenbä çenli galar. Indiki baplar şol Pygamber Hudaý aleyhisselam garyplary öwüpdir. Biziň adam baýlary öwýärler. Garyp bolman öwüpdir. Ýoksurak Şu dünýede-de, jennetde-de şol adamda käräk sylag ediljek diýip pygamber aýdypdyr. Inşallah ony şenbe gününden melek inşallah yzarlar. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.